Salam, mehriban ýerleşler edil watandaşlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlara, şanly senelere betlenýär. Ýurdumyzda görpen etliň watansöýçilik ruhda terbiýelenmek maksady bilen ýurdumyzda häzirki wagtda uly işler alınıp barilýar. Şeýle esretli zamanany peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlar sag belent başlary aman bolmagyny çirekden arzuw edýär. Şeýle ýaş arzuw niýetleri bilen Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň ýeri-telestirilen 25-nji orta mektebinden 2026-njy ýyl garaşsyz Bakyr tarap Türkmenistan bide wagtly Atmuradyň mekany ýylyna Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hem-de Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramaklaryna Balkan welaýatynyň bilim işgärleriniň arasynda ýaş nesilleri watançylyk, rahmetseýörlik, ahlaklylyk ruhyny terbiýelemek, şeýle de maşgala mukaddesligini hem-de edep terbiýe kadalaryny wagt nasihat geçirmek maksady bilen Balkanawa şäheriniň 25-nji orta mektebinde wagt nasihat çäresi geçirilýär. Hormatly ýerleşler, mehriban watandaşlar, geçirilýän wagt nasihat çäresiniň çägine bilim işgärleri bilen söhbetleşmeli dowam ederiz. Bilim işgärleri ähliňe şol wagt nasihat çäresine berkarar watanymyzyň röwşen geljeginiň bünyadyn tutjak, edep terbiýeli, giň dünýä garaşly, tagdyn ruhly nesilleri terbiýelemek her bir bilim işgäriniň esasy wezifelerinden biri bolup durýar. Hormatly ýerleşler, edil watandaşlar, söhbetleşmeli Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň 10-njy çagalar bakjabagynyň terbiýeçisi Şirnay Rejepow bilen dowam etýär. Terbiýeçi hökmünde çagalar wagtynda alınıp barilýan işler dogrusynda bizi bilen pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Ulu höwes bilen ýani ýurdumyzda ýaş nesillerimiz üçin uly işler amala aşyrylýar. Terbiýeçiler çagalar bagynda çagalara ýani watana söýçilikle bap geçirmek üçin uly işler amala aşyrýarlar. Ýani çagalara watanymyz barada hem-de olar bir näçe goşgularyň üstü bilen watanymyzy wasp etmekde uly işler amala aşyrýarlar. Rahmet söýçiligi üstü bilen hem bir näçe rahmet endiklerini hem üstünde işläp geçýärler. Şu pursatdan peýdalanyp Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sowgatny etdim. Goý olaryň janlaryny, sag başlaryny tutuşlar emmeden garawaçy. Sag bol mugallim, işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Ata-babalarymyz maşgala mukaddesligi, çağalaryň edep terbiýeli bolup ýetişmekleri babatda nusgalyk ýoly miras goýupdyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda ata-babalarymyzdan gelýän ulanylýan nakyllaryň, ertekleriň kömegi bilen rahmetseýörlik hem ünelýär. Orta mekteplerde alınıp barilýan işler dogrusynda söhbetleşmegimiz dowam edýär. Mugallim ilki bilen özüňizi tanıştyrsaňyz, şeýle hem ýurdumyzda orta mekteplerde görpen etliň ılımly bilimli, giň dünýä garaşly, rahmetseýörlik, ahlaklylyk, şeýle hem maşgala mukaddesligi hem-de edep terbiýeti kemale getirmek babatda alyp barýan işleriniz dogrusynda gurrun berseňiz. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň 1-nji orta mektebiniň ingliz tili muallimi Roşany we Ruhiýa. 2026-njy ýyl garaşsyz Bakyr tarap Türkmenistan bede wagtly Atmuradyň mekany ýylyna edilşuwynam biziň ýurdumyzda, welaýatymyzda, şäherimiziň çägine geçirilýän Balkanawa şäheriniň 25-nji orta mektebinde Türkmenistanyň bilim ministrliginiň we Zenanlar Birleşiginiň milli geňeşiniň guramagynda Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherine bilim ulgamynda rahmet çekýän zenanlaryň arasynda ýaş nesile bilim terbiýe bermek we millilik watansöýçilik duýgusyny ünlemek boýunça wagt nasihat çäresi geçirilýär. Şoň esasynda da bizim öz muallim hökmünde we tejribemizi paýlaşmana we muallimlaryň wagt nasihat diýişini dinlemene gelip, orta mektebimizde hem çağalary milli terbiýede ösürip geçirmek üçin kitapxanalara, muzeýlara we teatrlara gezelençler gurulýar. Şoň esasynda da ýetip gelýän ýaş nesli diňe bir bilim bermek bilen çäklenmän öz muallim hökmünde bizim olary watansöýçilik duýgusyny ünlemege çalyşýar. Şu pursatdan peýdalanyp menem Gahrman Arkadagly serdarymyza sag bolsun aýtmak isleýän goý olaň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler bundan melegim rawaç bolsun. Sag bolun mugallim, ýeňil bolmadyk işleriňizde üstünlikler ýar bolsun.
Salam, mehriban bilmaylar. Watanın boysunçy, watanın dayancı, siz watanın guli, bunça hata edilýäňiz. Ne Türkmen hakynyň milli lideri Kahraman arkadaly Kahraman tevkarymyzyň saýatyna garaşly tahy terep Türkmenistan Bedewat Atmuradyň mekany ýyly şeýler özüniň şowkuny şahsy bilen dünýäni gaplap alýar. Biziň watanymyzda, biziň döwletimizde dinarlara goýulýan sarpy hem beýik derejelere galýar. Sebebi haýdy bir zat alaňda da şonuň bir ýanyna dinar maşgalarynyň badygyna uýsanjymyz gatçakdyr. Döwletli maslahatlarda da ýa-da geçirilýän forumlarda, sammitlarda ýa-da plenar maslahatlarda da dinarlaryň uly orny tutýanlygyny aýdyn belläp geçetilmeli. Hormatly ýerleşler, mehriban watandaşlar, gepleşigmede Balkan Walayat Balkan Awa şäheriniň 1-nji orta mektebiniň rus dil muallimi Aýgul Batyrowa bilen dowam edýäris. Muallim ine körpenetliler terbiýelemekde, olara ilm bilim bermekde, şeýlekem giň dünýä garaşly nesil ýetişdirmekde bir pedagog hökmünde uly işler alyp barýar. Terbiýelemek boýunça hem ýurdumyzda alyp barýan işler dogrusyna gurrun merhamet. Berkarar döwletimiziň wagtýarlyk döwründe biz mektep muallimleri hökmünde okuwçylara hem bilim hem edep terbiýe bermekde uly işler alyp barýar. Olara rahmetseverlik duygusyny, watanperwerlik duygusyny puhtalandyrmaga döwletimizde ýokary okuw mekteplerde we bilim ojaklaryna geçirilýän çäreler, bäsleşikler olara watanperwerlik duygusyny puhtalandyrmaga hyzmat edýär. Şeýlekem häzirki wagtda döwletimizde ýaş nesilleriň döwrewap terbiýelenmegi, giň dünýä garaşly bolup ýetişmekleri üçin uly mümkinçilikler döredilýär. Şu pursatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Kahraman arkadagymyza we arkadagy Kahraman terdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaryň jany sag bolsun, alyp berýän işleri rowaçlyklara beslensin. Sag bolun mugallim, siziň hem işleriňizde üstünlikleriň ýany bolmagyny arzuw edýäris. Balkan Walaýatynyň Balkan Awa şäheriniň 24-nji çağalar bakçabagynyň müdiri Abiba Hajewa. Salam mehriban denanlar. İlk bilen aýtjakladym, Türkmenler hemişe denan edebi we denan gözelligi diýen düşünjeler baglanşykly bolupdyr. Gadim Italian tiýahatçy Marco Polo ähli musulman halklaryna aýallaryň ýüzüniň ýapylyp saklanýanlygyny, diňe türkmenlerde denanlaryň ýüzüniň açyk bolmagyna ruhsat edilýänligini, emma muňa garamazdan olaryň özlerini ören agras we edepli alyp barýanlyklaryny belläp geçipdir. Sebebi şol gyzjagazlaryň öňünde olara dogry nusga bolup bilýän ejeler, eneler, mamalar, uýalar olara dogry görelde öýretipdirler. Bizim günlerimizde şol ejeler bilen birlikde çağalara dogry terbiýe bermek, olara görüm görelde öýretmek pedagoglaryň taýyna düşýär. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, sohbetleşigimizi dowam etdirýäris. Mugallim ilki bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, şeýlede ýurdumyzda alınıp barýan işler hakynda ýaş nesilleri giň dünýä garaşly, ilmli, bilimli, zähmetsewer terbiýeleme guruna mektebiňizde alınıp barýan işler dogrusyna bir gurrun merhamet. Sag bolun güläle. Men Balkan Welaýatynyň Balkan Awa şäherine daşary ýurtlarynda ýöriýetleşdirilen 3-nji orta mektebiniň müdiri, Balkan Welaýat halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary, Balkan Welaýat Dinarlar Guramasynyň geňiş agdasy Maýtogul anlataganda. Elbetde biziň ýurdumyzda bugun puny işlemäni, zähmet çekmäni bol mümkinçilikler döredilen elbetde bu zatlar üçin biz özümiziň milli liderimiz hormatly Kahraman arkadagymyza, hormatly Kahraman arkadagymyzyň dowam etdirýän Kahraman prezidentimiziň tagallasy netijesinde bugün ajaýyp ýaşaýyşymyzyň bir bolaliň durmuşyny hödürini görüp ýaşaýar. Elbetde şeýle ajaýyp diýarda her bir günimiz şahatlyk şowkuna beslenýär. Ine biz hem bilimi şäher hökmünde özümiziň zähmet çekýän ulgamyz bolan Balkan Welaýat Baş Bilim Müdürliginiň orta mekteplerine hem özümiziň zähmetimizi gaýgyrman işleýär. Ine bugünkü güne Balkan Awa şäherine
Türkmenistanyň Denarlar Birleşiginiň merkezi geňeşi bilen bilelikde Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň ýürütme ilnamasy esasında Balkanaba şäherine bilim pudogyna dähme çekýän denarlaryň arasynda ahlak meselesi, bir ýaş nesilleri döwre bap watançylyk ruhyna, türkmeniň millilik ruhyna terbiyelemek barada ajaýyp maslahat geçirildi. Elbetde şu maslahatyň dowamyna Balkanaba şäherine bilim pudogyna dähme çekýän denarlaryň bir näçesiniň arasynda şol ýaşlarymyza bilim terbiýe bermek babatda alınıp barlayan işlere özünün bir asırlı zähmetlerini goşmaklyk barada hem bir näçe söhbetdeşligiň dowamyna aýdylyp geçildi. Ine bugünkü biziň denarlarymyz islenip pudokda dähme çekende de olar öýe gelende öý wikesi maşgalada maşgalanyň bir ýaş nesil terbiýesi bilen has hem giňişleýän meşgullanýan adamlaryň biri bolmak bilen biziň ýurdumyzda denarlaryň sarpady has hem giňden tutulýar. Elbetde biz denarlarymyza goýulýan giň sarpany Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň ene tagdim mukaddeslige tagdimatly eserini okanmyzda has hem göz ýetirýäris. Bilim terbiýeçilik edarasyna dähme çekmek bilen bir hem özümiziň Balkanaba şäherine daşary ýurtlaryna ýürütleşdir 3-nji orta mektebine bir ýaş gyýlarymyň has hem türkmeniň millilik ruhyna terbiýelemekligi barada bir näçe ýürütme ilnamalaryň işleri alyp barýar. Elbetde ýaş gyýlarymyzyň arasynda dürli el işleri boýunça dürli bir birik işlerini geçirmek ýa türkmeniň millilik taçak tagamlaryny taýýarlamak barada da bir näçe bäsleşikler ýygyderlikde geçirip durýar. Zatlaryň ählisi bolsa biziň ýaş nesillerimiziň has hem döwre wagt terbiýelenmegine ul itergi berýär. Elbetde biz hem şeýle ajaýyp döwürde ýaşaýarlygymyza buýsanýarys. Türkmen denarlaryna hemişe beýik sarpa goýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Arkadagly Gahrman hormatly prezidentimiziň alyp barýan işlerine bundan ýana da rawaşlyklary tüýsürekden arzu edýär. Elbetde goý hemişe biziň ýurdumyzda denarlarymyzyň bahtiýarlygy enelerimizin hudisi baqy ýanglansyn. Awwalan mugallim beren täsirli gurrunlaňyz üçin şeýle hem ýeňil bolmak işleriňizde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Indi şol beýik insanlygymyzyň üstüne de şu ýerde oturan mehriban bilim işgärler biziň özümiziň bir dünýä iňip dakynan adymyzdan daşgarda götürýän bir ajaýyp kärmiziň ady bar. Olam hemmämiziň molim bolmagymyz. Elbetde şol molim diýilen düşünjämiz biziň has hem özümiziň zenan milliligimizden, zenan mertebemize gaty ünsli bolmagymyza islenip ýaşda bolanyda olaryň başda a harpyny öwreden molimi, ýa-şoňa bilim terbiýe berip bir mektepde has hem bir özüne ýakyn tutan molimi, şol adam, şol insan bilen ömür baky ýaşaýar. Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň 24-nji orta mektebiniň muallimi, Kardeşler Arkalaşygynyň ilkinji guramatynyň başlygy Olmy Watnaýewa. Elbetde berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň geljegini binýat etjek ýaş nesilleri terbiýelemek her bir insanyň öňünde durýan esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Ine şu wagt hem Balkanaba şäheriniň ingliz dili dersine ýürütleşdirilen 25-nji orta mektebinde ýaş nesilleri dähmet ruhyna terbiýelemek barada okuw maslahaty geçirildi. Elbetde nesil terbiýesi ilk wagtlardan bäri ata-babalarymyzyň iň esasy aladalarynyň biri bolupdyr. Edebiýatymyzda, döredüçiligimizde, sersalanmazda da Oguznamy eserine, Göwregli eserine, ýa bolmasa Korkut Ata eserine hereket edýän gahramanlarynyň her biriniň häsiýetini, olaryň watan söýüçiligini, dähmet söýerligini, ruh welentligini, ähtiňe wepaly bolmak ýaly oňa täsirlerini görýäris. Elbetde bularyň ählisi hem biziň ýaş nesilleri kämil ruhda terbiýelemegimizde esasy bir terbiýe berýän eserleriň biri bolup durýar. Gahrman Arkadagymyň Arkadagly Gahrman Ferdarymyň bir de peşkeş beren usuluk eserleriniň her birine ýaş nesilleri kämil ruhda terbiýelemek barada her bir setirleri, sözleri erşarga çok geçe. Biz bilim ulgamyna dähmet çekýän muallimler her bir tapawymyzy çağalaryň watan söýüçi, ähtine wepaly, bir kämil ruhda terbiýelenme uğruna wagt nesihat işlerini geçirip durýarys. Bir de şeýle ähli mümkinçilikleri öğretip beren Gahrman Arkadagymyň Arkadagy Gahrman Ferdarymyň jalar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il bähriýetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan işleri elmydam rawaşlyklary wetlensin. Awwalan mugallim siziň hem işleriňizde üstünlikler ýar bolsun.